Halkara insanperwer ilimleri we Öteş Üniversitetinde 5-nji açyk halkara matematika olimpiadasy öz işine başlady. Ýa-da görde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň milli bilim ulgamyna başlama başlagan giň mesele öwretmenleriniň Arkadaly Gahrman serdarymyň başlanmagyny durmuşa ýetirmek netijesinde urdaky halkara atnaşyklary ösüşiň täze derejesine çykdy. Şunda dörlü ugurlar boýunça öýdara beýetçilikleriň geçirilmegine döwlet derejesinde ähmet berilýär. Daşary ýurtlaryň köp sany ýokary goý mekdepleriniň wekilleriniň hemde talipleriniň gatnaşmaklaryny geçirilýän Nowotdaky açyk halkara olimpiadasy ýurdumyň dörli derejedäki halkara maslahatlarynyň we beýetçilikleriň geçirilýän merkezi kökündäki derejesini pogtalanýan waka urly. Universitetiň girelgetirine mihmanlar mehirli garşylandy. Bir ýerdäki milli gymmatlyklarymy ýaýlandyrylan sergi daşary ýurtlaryň ünsüni özüne çekdi. Türkmen milli keştelerini içte oturan talip gıyıllaryň sıngaty görülen senetlerimiz bilen meşgullanýan talip ýaşlaryň ýerine ýetirýän il işleri gymmatlyklarynyň gadymlygynyň aýdyň beýany urly. Halkara ders olimpiadasynyň açylış dawratyna çykyş edenler Türkmen topragyna bildirilen mihmansyýarlyk we meýilleşdirilen çärelerin ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edileni üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza indi Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Beýlenşi alymynyň özi ýaşlaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmaklaryna we zihinlerini ösdürmekde aýratyn ähmetliler. Halkara insanperwer ilimleri we Öteş Üniversitetinde matematika dersi boýunça guralýan halkara olimpiadasynyň guramaçylygy geçirmegi uruna ähli zerur tagalary edilipdir. Bolsa beýetçiliň netijeli hemde üstünlükli geçirilejekdigini has aýdynlyk bilen äşkär edýär. Soňra bir ýerde 5-nji açyk halkara matematika olimpiadasynyň açylış dawraty münasibetli bir näçe aýdym sagaly çykyşlar ýerine ýetirdi. Çykyşlarda gözel watamyzyň gül goýnunyna amala asylýan beýik işler özüniň aýdyň beýany tapdy. Ulu şatlyk şowkyna weselen davrada halkara insanperwer ilimleri we Öteş Üniversitetiniň talipleri hemde ýaş skripkaçylar tarapyndan ýerine ýetirilen aýdym sagaly çykyşlara tomaşa eden daşary mihmanlar olardan hakyky lezzet alýarlar. Ýanglanan ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirilen milli tanslar mihmanlarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galardy. Davranyň dowamyna Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň sözlerine döredilen Aşgabat aýdymy joşguny ýerine ýetirdi. Açylış dawratyna başlanan aýdym sagaly çykyşlardan soňra halkara olimpiadanyň ýekabara görnüşine bagdlygy berildi. Ýaş matematikler zerur bolan ähli şertler döredilen halkara insanperwer ilimleri we Öteş Üniversitetiniň okuw otaglaryna matematikanyň çyşyny, masalardan meselelerini ýekabara görnüşde hasaplamak boýunça güýçlendirdiler. Bu beýetçilik dünýäniň ençeme döwletleriniň has taýygy Russiýa Federatsiýasynyň, Özbegistanyň, Indoneziýanyň, Iran Islam Respublikasynyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Hindistanyň, Polşanyň, Ruminiýanyň we Türkmenistanyň ýokary goý mekdeplerinden taliplerini özüne jilmedi. Jemi 57 sany ýokary goý mekdepden 552 sany gatnaşan ibaret bolan 5-nji açyk halkara matematika olimpiadasyna ýaş tekinler ýekabara we toparlan görnüşde bäsleşirler. Bäsleşik ahemde baý derejede esasyny anyp barlar. A topara matematika we informatika boýunça, bu topara bolsa isseni künar boýunça bilim alýan talipler gatnaşarlar. Bäsleş gatnaşan daşary ýurtly talipler şular ýaly halkara bäsleş gatnaşmagy döredilen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimizden Gahrman Arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar.